Demirada Kipr'da ýaşaýan türkmen raýatlary Türkmenistanyň häkimetlerine nägilelik bildirip Nowatdaky protest çäresini geçirdiler. Internetde ýerleşdirilen videolarda 20-nji maýda 40 oloý türkmen demonstrantynyň Türkmenistanyň vilayetleriniň adlary ýazylan we prezident wezipesinden çekilsin şygarly plakatlary götürüp duran şeýle-de döwlet resmiýetleriniň adaty adamlar wagtynda ýeterlik alada etmeýändigine nägilelik bildirip çykyş edýän pursatlaryny tiňlese bolýar. Yeter artık git, sen toylarında, öz toylarında dolar paylaşın. Nereden aldın o dolarları? Nereden aldın? Halk kayısı bir tez aydık bilmiydi. Barıp banktan dolar aldım dedi. Hepsinin studentleri var, zatları var. Kayısı dolar aldım dedi. Doları yitirdi, özü dolar tapadı. Nereden taptı? Şehirde studentlere bile pul vermeli miyiz? Koyarıp bilmeysen, kayısı koyarıp bilen. Şehirde studentler üçün şöyle işletiriptiler. Protest gatnaşyjylar Türkmenistandaky giň aýran korrupsiýa, retmiýlerin diýdim zorlugyny, işsizligiň gerimini, şeýle-de mundan 3 hepde töweregi ozal ýurdun gündöwür sebitlerinde turan apytypanda ejir çekin ýylaty ýeterlik ýardymyň edilmeýändigine ünsüz çekdiler. Protestçiler daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň ýygyny Türkmenistana dolanmak meselesine hem gozgadylar. Şöyle studentler hemen studentleri var, kardeşleri var. Hiç kayısı gidip öýündekine näen atasını görüp bilen, näen atası gelip bilen. Demonstrantlar ýygyny barsalar, onda gaýtadan ýurdun daşyna göýürilmeýändiklerini, şol sebäpli mejburi ýagdaýda ýakynlaryndan jyda düşüp ýaşamaly bolýandyklaryny bellediler. Zähmet wizasy esasında Demirada Kipr'da ýaşaýan käbir türkmenistanlylaryň Azatlyk radiosy bilen söhbetleşiklerinde özlerini we maşgala agzalaryny Türkmenistanda hereketleriniň çäklendirilmek hukukynyň awanýandygyny, türkmen häkimetleriniň Demirada Kipra baran raýatlary ýurtdan çykarmaýandygyny gurrun beripdiler. Olar bir näçe miň dollar möçberinde para berseler, şol ýagdaýda ýurdun daşyna çykyp bilýändiklerini hem nyk tapdylar. Bellesek 20-nji maýdaky demonstrantsiýa bu daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň öz ýurdundaky syýasy häkimiýeti açaçan tanqid edip geçiren protest çäreleriniň diňe soňgusydyr. Mundan ozal ýagny 11-nji maýda hem Demirada Kipr'da ýaşaýan türkmenler protest çäresini geçiripdiler. Çäre atnaşyjylar Türkmenistanyň vilayetleriniň adlary, şeýle-de Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen halka kömek et ýazgyly plakatlary saklap, türkmen häkimetleriniň 27-nji apreldaky harakatdan ejir çekin ýylaty himayet bermeýändigine nägilelik bildiripdiler. Halkımız işsiz. Yoldaş Berdimuhammedow Türkmenistan'ın prezidenti. Bizim halkımız çok hor yaşıyor. Verdik aylığın, verdik pulun, manadın, 50 dolar bile olmaydı. 50 dolar bile senin çağaların, senin aktıkların yaşa bile mi? Senin öyünde pataloğun uçtu mu? Şifirin uçtu mu? Ayt bana. Benim öyümde pataloktan su öt oturttu. Bilesin mi şunu? Benim beçelerim dışarıda kaldı. Hemşehrilerimizde, karındaşlarımız ile yaşadıktı. Sen ne işe oturtsan? Mundan başga da 15-nji maýda Türkiýedäki türkmen raýatlary Türkmenistanyň Istanbuldaky ilçihanasynyň öňünde protest gurnap, onda türkmen hökümetiniň helakçylikli harakatynyň netijelerinden ejir çekýän halkyny goldamazlygyna nägilelik bildiripdiler. Yeter yana halkımızın bir alacağı. Yani ekmekten, undan bir nefes. Yetmedin bizim halkımız. Şeýle-de şu aýyň başynda türkmen raýatlary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňüne plakatly çykyp, Lewapda we Marda apytypanyň netijesinde ýogulanlara gynanç bildiripdiler. Bellesek türkmen resmiýetleri azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan bu weýrançylykly tebii harakat barada häzirki günüçilini hiç ýyly maglumat bermeýärler. Daşary ýurtlardaky türkmenleriň nägilelikli demonstrasiýalary bilen birlikde Türkmenistanyň özünde de protest çäreleri geçirilýär. 13-nji maýda Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenawa şäheriniň Jelezny Darojny adlandyrylan sebitinde esasan aýal maskalalardan ibaret miňe golaý adam köçä çykyp protest geçirdi. Adamlar türkmen häkimetleriniň apytypanyň we güýçli ýagynyň weýrançylykly netijeleri bilen görüşmekde ejir çekin ýylaty himayet etmeýändigine nägilelik bildiripdiler. Şol protest çäresinden 4 saat çemeti soň sebite ýerli resmiýetler we hukukçylyk gullukları gelip adamlaryň ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklarynyň çözüljekdigine söz beripdiler. Şeýle-de aprel aýynyň başlarynda Marda ýylat esasan hem aýal maskalalar un we üsümlik ýagynyň ýetmezçiligi bahalaryň dowamly ýokurlanmagy sebäpli bir näçe protest çäresini geçiripdi.
Sonda häkimetler sebitde destine azyk önümlerini uradypdyrlar we adamlaryň meseleleriniň tiz wagtda çözüljekdigine wada beripdiler. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky ykdysady krizisiň arasynda adamlaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, tebii harasatlar we onuň weýrançylyklary barada dymmagyny dowam etdirýär. Munyň deregine türkmen resmiýetleri hökümet maslahatlarynda ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýygyderli gowulandyrylmagynyň üpçün edilýändigini ynandyrmagy tinanşarlar. Gepin gerdisine bellesek daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň bir näçesiniň raýat işçiligini ýaýwanladyp, türkmen hökümetini açyk tanqid edip protest çäherlerini gurnaýan pursady. Internet giňişliginde hem käbir türkmenler öz raýat pozisiýalaryny beýan etmäge girişdiler.